Köp sağ bolsun aýdýas. Gülälek ikinji aýdymyňyzy hiňden berseňiz, ondan soňra halifalarymyza söz geçirer. Başysyna Zöhre Tahir desanynyň Goýber Mawlam ýarym bilen gideýin aýdymyny ýerine ýetirip bereýin. Ulu höwes bilen diňler. Yarım gitti derya bilen aylanyp, Goýber Mawlam yarım bilen gideýin. İlsiz günsiz bir sanlyga jaýlanyp, Goýber Mawlam yarım bilen gideýin. Goýber ahun yarım bilen gideýin. Ay yarım gitti can reştesi dilli, bağrım kebap bolly, çişe düdüllü. Ecid bollum başım şumo yadılly, Goýber Mawlam yarım bilen gideýin. Ecid bollum başım şumo yadılly, Goýber Mawlam yarım bilen gideýin. Goýber ahun yarım bilen gideýin. Sağ ol Gülälek. Mundan beýlekde Şyrnawazyň belenten belent ýagnansyn. Mehriban ýerleşler. Ene orta ýaş deken aýdym şeýmady. Gülälek Gulmuradowa öz halipa maslahatlaryny şeýledi, özüniň synyny bermek üçin. Türkmenistanyň at galanan artisti Guwanç Ýazmammedow söz nowatyny geçirýär. Gelin tomoşa edelim. Bizim baş halifamız sunwadymyzyň hak gowanlary, gahryman hem mehriban arkadamyzy, bütün Türkmen halkyny şu ýetip gelen täze bayram bilen tüýsürümden gutlayan, ýylyň parlak gyllatly bäsleşiniň jemjemleni otur. Bu bäsleşige gatnaşan ähli aýdymçylara üstünlük arzu edýän. Ine şu adam Gülälek Gulmuradow jymy aýdymyny ýerine ýetirdi. Töwlemi gowy sesi wa özünü sahnada gowalyp barýar. Gahryman arkadamynyň tagylasy bilen dören Türkmen owadyna da bir näçe şekilli aýdymlar gidýär. Onu da ulu höwes bilen dinleýäs. Bu jygymyda men şu bäsleşikde ulu üstünlükler arzu edýän geljekde ulu bayramlarymyzda da öz aýdymlary bilen gahryman arkadamynyň edýän işlerini wasp edip ýurdumyzyň owadan onu wasp edip şu toýdur bayramlarymyzda owadan aýdymlar bilen çykyş etmegini tüýsürümden arzu edýän. Şu pursatdan peýdalanyp bize şunýaly uly mümkinçilikler döredip berýän gahryman hem mehriban arkadamyna köp sag bolsunlar aýdýan gahryman arkadamynyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rawaç bolsun. Täzeýiňiz gutly bolsun. Gülälek, biz sündük hem rahaty bolsun. Köp sag bolsun aýdýas.